geçen 15 ýylyň dowamynda halkara jemgyýetçiligi ýitirim edilenler nirede diýen soraga Türkmen hökümetinden dogry dürüst jogap alyp bilenaklar. Ýitirim edilenlerin hiç birisi şu günde çelli dirilikde görkezilmedi. Dine olaryň käbirisiniň jesedi korsarlaryna tapşyryldy. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň gyşky 17-nji Parlament Assambleýasy Berdimuhammedowy gaty uly alada goýdy. Bu mesele boýunça halkara guramalarynyň Türkmenistana garşy çäre görmek barada eden ýüzlenmesine jogap hökmünde Türkmen hökümeti internetde benniler barada yalan ýaşylyk habarlary ýaýratyp başladylar. Birleşen Milletler Guramasynyň konvensiýasyna laýyklykda zorluk we sitem arkaly ýitirim edilmek iň agyr jenaýat hasaplanýar. Adamlaryň ýitirim edilmeginde lükkeligine Türkmen hökümeti jogapkar we günäkär. Diktator Berdimuhammedow adil suwdyň, halkyň we ýitirim edilenleriň hossarlarynyň öňünde kelle ýalan aşlap jogap bermeli bolar. Ey Ilahi Emine Adan yodu, atlanan